Otur Müslüman oğlum biri TikTok'tan gelip du. Müslüman oğlum sen sonra mota aydama men bilsem aydayım. Seredin ahına sonra verecektim. Şu an Türk elinin arasına zat şeyle var zat çıkıyor da. Bunun köpür var ya. O aslan köpüle o zat var. Seredin yürütü şu evliya var yalar. Şu tayda var sadaka veriyorlar, zat ettiyorlar. Şu zatların näme misal üçün şu sadakasını gidip bir gariyo berse bolno, şu tayda bir giden ya mal soýýarlar şu tayda sadaka berýärler. Ýene özler ya adam iyi bir çıkayt ya onu. Ha Müslüman doğumunun soruna eşittim. İki öyle kurun. Goýurçylyga, madarçylyga, ewliýaçylyga gidip Türkmen ýyly suratynda şu taýda sadaka pişirip, mal öldürüp, şu suratynda iyip içip turup gaýtmaklyk. Dıkkar Müslümanlyk olmady. Ahullarken, olahym burada tipdi, bulahym burada tipdi. Ahullyň içinde kimin aýtýanyň dogrulygyny biljek bolsak, açyk bir de Hanefi mezhebi. Şu at men ýene sorağa jogaby girdim. Her bir soranlarda men ahunama nerden aýtýan diýip durmaklyk bolken geregi ýok. Emma ara gurrun düşen adam dogrulygyny, hakykatlygyny, ýalňyşyny biljek bolsak, ýekeje ýol Hanefi mezhebin kitaplarından bir delil soramaly, hajahun ýazyp bermäňe aýtýan meseleni mohrda gurup ber kököçeğin badi. Şonu hakikat ortaya çıkan. Indi şu mesele hakkında. Allama Şamî rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebin alimi. Taqriban bir dünýeden gaýdan bir 200 ýyllar boluglar. Ýöne bütün darul iftalarda fıkh Hanefi'nin tahassusyny Allah'ta tawakkum men okuydum. Şu fetva berýän hücrelerin darul iftalarına eger fetva ýylynsa 100den 98 şu kitapdan berilýär. Şu Allama Şamî rahmetullahi aleyh Bab Ziyadul Kubur'da şunu meňleş meselelerin hakkında kabristana barıp ne yapalım ne ýagdaý bolmaklygy hakkında gurrun edip de açyk aýdypdyr ki kabristana barmaklykdan, o bir şola barmaklykdan maksat iktidat diýipdir. Bile şu yatan adamlara doga etmekdir. Bu şurada bir de barahim kıyametin ýaly tanmaklyk. Mundan başga hemmesi günahkarçylyk. Otam şu taýdan kabristan iýilýän ýerde, içilýän ýerde, gidilýän ýerde, sadaka berilýän ýerde. Sen sadaka berjekmiň? Ina näkin gurbanlyk gelip betdi. Inçeme garyp, men şu açym ölüme näsir bir zemurda ahunaga eline bir işe edip. Inçeme garyp başol enen haýryna, atam haýryna, doğandaşyň haýryna şol garyplara kömekçi bolmaklyk gerek. Muhtaçlara bermeklik gerek. Otan goýurçylyga, madarçylyga, ewliýaçylyga baryp, o taýda mal soýmaklygyň, şodan iýmekligin, içmekligin, millete sadaka berýän Müslüman dogan. Munda ýarym bir ýasap ýok. Men aýdamam, Allama Şamî rahmetullahi aleyh edipdir. Reddul Muhtada Bab Ziyadul Kubur'da getiripdir. Şunu dige ikrat ýan gaýdan atlam, şu ýatanlara doga etmeklik, o kıyametin ýatanmaklyk, mundan gaýry hemil günahkarçylyk diýip Müslüman. Bu da asıl dogry däl. Bir manasy ýok ahim. Toy gülünýän ýer. Madarçylyk gönýaşynyp aglap doga etmeli. Toyda bir adam möňürüp aglasa, her bir gelşi bolar. Madarçylyga bar, iýmek, içmek, ýatmak näme manasy bar? Adam şuday Müslüman bolam. Bula gaty günahkarçylyk, bu da sogap ýok. Hanefi mezhep bolsak, mezhep boýunça günahkarçylyk asyn etmeli.